Xitay Halk Respublikasynyň Sinziyan Uygur Awtonom Etrawynyň wekilletiniň Türkmen Owa Hoşuluk Uniwersitetine geçiren duşugy işin häsiýetine tapatlandy. Duşugy Sinziyan Uygur Awtonom Etrawynyň halk hökümetiniň Suw ferişteleri departamentiniň Owa Hoşuluk we Owa işleri departamentiniň haýwanlar boýunça akademiýasynyň Owa Hoşuluk Ilmlary akademiýasynyň Sinziyanyň Owa Hoşuluk Uniwersitetiniň Owa Hoşuluk biotehnologiýa Sewda işäwri kompaniýalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Gepleşikleriň maksady Owa Hoşuluk pudugyny sewda ykdysady ulgamda iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň geljeki uğurlaryny arap maslahatlaşmakdan ibaret boldy. Beýleşýäli Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman Serdarymyň ýygy-ýyly gollawlary bilen bilim ojagynyň halkara hyzmatdaşlygy barhara başlanýar. Duşatnızlar döredilen şertlerinin köşekler için hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman Serdarymda hem de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýa-da günlerde Özbegistan Respublikasynyň Daşkent irrigasiýa we owa hoşulugynyň mexanizasiýasynyň inženerleri institutynyň talipleriniň Türkmen Owa Hoşuluk Uniwersitetindäki tejribeligi ýokary netijeleri betlenýär. Muallimler we talipler tejribelik maksatnamasynyň şäherlerini umumy okuwlara gatnaşdylar. Olar ýurdumyň Owa Hoşulugyny ulanylýan ekiji, däne ýygan Owa Hoşuluk tehnikalary bilen tanışdyrly. Owa Hoşuluk tehnikalarynyň simulýatorlarynyň kömegi bilen tehnikalara dolandyrmak hakyna gurrun edildi. Hidromelioratsiýa fakultetiniň talipleri bolsa, Sewitde mühim ähmiýetli hidrotehnika diýipkä hataplanýan Altynasır Türkmen köni bilen baglanşly tejribelerden tanışdyrly. Türkmen Owa Hoşuluk Uniwersitetiniň talipleri hem de muallimleri şular ýaly döredilen şertlerden köşekler üçin hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman Serdarymda hem de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.